Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoshaçylary. Atavatan TV'de faylanan habarlar. Habarymyzyň 2024-nji ýylyň 4-nji ýanwaryna sanynda Türkiýe burslary maksatnamasynyň aýratynlyklary. Türkmen telekeçileri $135 milyon owa hojalyk önümlerini eksport etdiler. Türkiýe Russiýa ýumurtga eksportynyň ilkinji tapgyryny amala aşyrdy. Passaja topary 10-njy gedek Super Kuboga we ýaly habarlary size Mehriban tomoshaçylarymyz, geliňiň bolsa habarlarymyz bilen has geňişleýin tanyşyp bolalım. Türkiýe burslary maksatnamasynyň aýratynlyklary. Türkiýe Respublikasynyň daşary ýurtly ýaşlary hödürleýän halkara talip haqqy maksatnamasy bolan. Türkiýe burslary Türkiýede bilim almak isleýän ýaşlar üçin amatly mümkinçilikdir. 2023-nji ýylda 163 ýurtdan 117.367 ýurt tutmalar kabul edilipdi. Şolaryň arasynda iň munasyplary bu maksatnamadan peýdalanmak mümkinçiligine eýe boldy. Bu maksatnama daşary ýurtly taliplere Türkiýanyň iň ýokary okuw mekdeplerine talip haklaryny hödürleýär. Türkiýe burslary maksatnamasynyň çäklerini uniwersitetleri ýerleşdirmek, aýlyk talip haqqy, uniwersitetiň okuw tölegi, faglyk ähtiýaçlandyrmasy, umumy ýaşaýyş jaýy, muhit hünär we akademik maksatnamalar, şeýle hem gidiş-gaýdyş uçar bilýärdi dünýäniň uly meçhurly talip haqqy maksatnamasy hökmünde tapawutlanýar. Ýurt tutmagyň senesi 2024-nji ýylyň 10-njy ýanwary 20-nji fevral aralygydyr. 2024-nji ýyl üçin bu maksatnama üçin anketalar bir döwürde kabul ediler we anketalar 2024-nji ýylyň 10-njy ýanwaryndan 20-nji fevral aralygynda ähli ýurtlaryň ýaşlary üçin açyk bolar. Bu mümkinçiliklerden peýdalanmak üçin resmi namalary tawşyrýan wagtyňyz terjime işleriňiz üçin Atavatan Danışmanlyk we Terjime Merkezi we Makul Hyzmat Terjime Merkezine ýurt tutup bilersiňiz. Häzirki wagtda Türkiýede jemi 15 000-den köp daşary ýurtly talip haqqy maksatnamasyndan peýdalanýar. Bellemeli zat Türkiýanyň dürli ýokary okuw mekdeplerinden häzirçe jemi 150 000-den köp daşary ýurt raýatlary okuwny tamamlady. Atavatan Danışmanlyk hem maslahatçyňyz hem de terjimeçiňiz bolar. Türkiýede bilim almak isleýän Türkmenistany taliplere maslahat hyzmatyny berýän Türkiýanyň İstanbul şäherine ýerleşýän Atavatan Danışmanlyk, ýaýynjylyk, terjime, turizm we bileşim şereketi taliplere diňe bir maslahat bermek hyzmaty bilen çäklenmän eýsem terjime hyzmatyny hem hödürleýär. Atavatan Danışmanlyk we Terjime Merkeziniň salgysy Aksaray mahallesi, Koçubey sokak, Erler apartmany, Nomer 34 D7 kat 4 Fatih İstanbul. Habarlaşma üçün telefon belgisi 90 532 401 71 52. Halkara okuw resmi namalaryň terjime hyzmaty Makul Terjime. Türkiýede bilim almak isleýän taliplaryň resmi namalarynyň dogry we tahqiq terjime edilmegi wajyp bolup durýar. Şu maksat bilen Türkiýede we dünýäniň dürli künjeginde bilim almak isleýän talipler halkara okuw resmi namalarynyň terjimesi ulgamynda ýürütüleşen Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň Aşgabat şäherindäki merkezine ýurt tutup bilerler. Makul Hyzmat Terjime Merkeziniň salgysy Aşgabat şäheri, Oğuzhan, Ankara köçesi A blok. Habarlaşma üçin telefon belgisi 863 78 96 73 96 48 55. Türkmen telekeçileri $135 milyon owa hojalyk önümlerini eksport etdiler. Owa hojalygynda toplumlaryň özgertmeleriň amala aşyrylmagy, daşary ýurtlardan getirilýän haritlaryň ornuny tutýan önümleri öndürmek boýunça döwlet maksatnamasynyň durmuşa geçirilmegi, ykdysadyýetin hususy ulgamynyň kiçi we orta telekeçileriň hemme taraplaryň goldanylmagy netijesinde bu ulgamda düýpli öňödürşikler gazanylýar, bilen sepkitleri ýetilýär. Soňky maglumatlara görä geçen ýyl telekeçilerimiziň owa hojalyk önümleriniň eksportyndan gazanan peýdalary $135 milyon Amerikan ýetdi. Bu görkeziji geçen ýylky bilen deňeşdirende 10 göterim hem ýokarydyr. Türkmenistanyň Senatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary 2023-nji ýylda owa hojalyk budagyna gazanan üstünlikleri barada durup geçilenler şu maglumatlar salgylanmak bolar. 2023-nji ýylda innowasion tehnologiýalar ornaşdyrylan 9 azyk 11 owa hojalyk ugurly önümçilik karhanalaryny işe ýerdiler. Bulardan başga da Bagtyar Guruluşy Hojalyk Jemgyýeti Balkan welaýatynyň Bereket etrafynda bir wagtda 998,4 000 tonna galla saklamagy we ýylda 187,8 000 tonna un öndürmäge. Horjun Hojalyk Jemgyýeti Ahal welaýatynyň Göktepe etrafynyň owadan depowasyna 12 000 tonna galla saklamagy we ýylda 43,8 000 tonna un öndürmäge niýetlenen karhanalaryň guruluşy gurulma işlerini üstünlikli tamamladylar. Birleşmeniň agzalary azyk önümleriniň öndürýän meçhurlaryny artdyrmak bilen çäklenmän eýsem olaryň
130 golay täze görnüşini, şolfany 7 görnüşli yeferje çağı imitini, 18 görnüşli şoklat önümlerini, 33 görnüşli gazlandırılan alkogolsuz içkileri, 6 görnüşli meyve şerbet sularını, 54 görnüşlü füyücü koko önümlerini, 4 görnüşlü tort önümlerini, mozzarella peynirini öndürüp başladılar. Telekeçilerin gazanan halkara üfünlüğü. 2023 yılı Altın Yunus Hususi Kerhanasının füyücü önümleri Rusya Federasyası'ndan Prot Expo 2023 adı bilen geçirilen halkara fergide altın medala nasip bolly. Telekeçi Recep Murat Orazov täze ay harit nişanlı füyücü koko önümlerinin hil derecesi üçün Rusya Federasyası'nın Moskva şäherine geçirilen 32. halkara güýçlük fergisinin şeýle hem Birleşen Arap Emirliklerining Dubay şäherine geçirilen fergilerin guwannamalary gowşurly. Telekeçi Çariyar Ağageldiýewiň arçalyk harit nişany gazlandyrılan alkogolsuz içkileri Expo Center halkara fergisiniň diplomuna hemde Owganistanyň Sowda Maýa Goýum Edarasy tarapyndan geçirilen halkara fergisiniň guwannamasyna eýe boldy. Türkiýe Russiýa ýumurtga eksportynyň ilkinji tapgyryny amalga aşyrdy. Russiýanyň Owa hojalyk göbekçilik gullugy Türkiýe Respublikasyndan gelip gowşan iýmitlik ýumurtkanyň ilkinji tapgyryny barlygdan geçirendiklerini habar berdi. 3 yanvarda Yaragmazlar gümrük nokodyna Türkiýeden eksport uğurly ýumurtgalar gelip gowşdy. İlkinji tapgyrda Russiýanyň çäklerini ýerlenmek üçin 19,136 tonna ýumurtga geldi diýip Degişli Edaranyň resmi saýtynda habar berilýär. Russiýanyň Degişli Edarasy Türkiýanyň 21 karhanasyna ýumurtga eksport etmäge ruhsat berdi. Ma'lum bolýar 2023 ýylyň dekabryna Russiýa Federatsiýasyna Azerbaýjandan hem ýumurtga gelip başlady. Russiýa Federatsiýasy 1 ýanwardan tawuk ýumurtgalary üçin salgyt paçlaryny ýatyrdy. Bu düzgün 2024 ýylyň 30 iýulyna dowam eder. Bu hem 1,2 milyar sany ýumurtga gelmegine mümkinçilik berip, ýurtda ýumurtkanyň bahasynyň ýokarlanmagynyň öňüni almaga şert berdi. Pasaja topary 12-nji gezek Super Kubogy gazandy. Fransiýanyň Pasaja topary 12-nji gezek ýurduň Naýbaşy Kubogyny gazandy. Duşuk Fransiýanyň Paris şäherindäki meşhur Parc des Princes stadionuna geçirildi. Naýbaşy Kubogy almak urnaky duşukda Pasaja topary Tulaza toparyny 2-0 hasarna ýeňdi. Duşuň 3-nji minutynda Likan Inhemde 44-nji minutynda Kylian Mbappé tapawutlandy. Şeýlelikde Pasaja topary ähli ýarşlarda ýeňilmän gelýär. Olaryň ýeňilmän gelýän duşuklarynyň sany 9-a deň boldy. Soňky gezek bu topar 2023 ýylyň 7-nji noýabryna Çempionlar Ligasynyň çäklerine Milan toparyndan 2-1 hasarna utulypdy. Fransiýanyň iň güýçli topary 12-nji gezek Super Kubogy gazanyp bu ýarşda rekord goýdy. Bu görkeziji boýunça Pasaja toparyna iň ýakyn topar Lyon toparydyr we bu toparyň gazanan kubogy 8-e deňdir. Hormatly tamaşaçylarymyz, faýlanan habarlarda size ýetirmegisilen habarlarymyz şolardan ibaret. Habarlarymyz bilen has geňişlerini tanışmak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatan-turkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiziň indiki sanyna görüşýänçek hoş, sag bolun.